Han gençem daha inalıp gelmedin mi? Aýolaram arkaýynlykda getiräýmesem. Bugün özmem duýdansız geldim. Han Şirhan ýokmy? Şirhanam daşardadır, gelerädir. Gorgunma gelin, tagamany otyrsyňyzmy? Ağam çay goýak altynmaýa gary. Aýynem çay içsem köp oturmaly bolarynda. Oturver ağam, köpden bäri gelen ogama. Garalay. Aslynda Murad agalan garazyna ýağ çalstyrmana geldim. Olam 20 minitden nageläýdi diýdi bolen, şol aralykda sizi göreýin diýip sowlaýdym. Gatow edipsiň. Ana Şirhanam geldi. Akbirat kaka salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Gowmy ýagdaýlam? Gowda şükür. Tügeleme maşin sürüp bilýärmi? Hawa sürüp bilýän. Gatygo bar oglum maşin Murad agalar eltik gaýt. Akbirat kaka muratdy diýseň özi biler. Duro ağam ýaşy etmedik çaýga bir maşin berip bomy. Bir dadyň üstünden bartan etçi. Hawş akademiyere näme bolar öýdýän? Şeýdip öwreni bermelidir-de. Ýok ağam, getir açaryňy, men özüm gidip geleýin. Wagtjanynym saňa iş ýurmajak boldum-da. Ağam, sen gelip iş ýuraýmasaň bu löýde maňa iş ýuraýanam ýok. Gidişiň bilen gelişiň deň bolsun diýip käýemänä de hakynmadyr. Doganyň ummatyny görýärmi, Şirhan? Näme ýa uýdurýan şonam aýt, galanda adalat etme. 5-40 alfa ýa goýduray özleri bilýänler. Bole, Şirhan. Hay tügeleme. Han saýsel oglum. Şirhan ençin nahar geleni. Barça ağdan. Bolýa häzir. Şeýrhan nahar taýyn boldy, gel oglum. Ýoga jetmeleno. Näme boldy oglum? Ya kakan maşin sürme diýeni gatyrdyňmy? Ýoga kakamdan istada gatyramak. Onda näme boldy? Häl kakam ile akbirat kakam synladım. Olar bir-birine şeýle bir ýakyn. Ece. Näçin men çigimi adagynym ýok. Men bunlara gullatyp berer ýalakyydym ýok. Ýörgüydüm, öýde kaçagyydym bar. Bar sen öýüge, men bir saýar turdaýym. Gelendeydem oturup bilece çay içelim. Kıydım ben olara seni kul etmeyle veremem. Kıydım kamçak oturma çay içelim bilece. Ben şu durmuştan yağdırdım. Beylim, senem gelaydın. İyi gelip mi? Yaxşı. Kızartlar neyme? Kızartlar olmamı düşünülecek değil mi? Neye oldu var hani durumlara? Kankası menen sağırım vereyim. Hem de zaten temizlere çay iç. Kıydımız var devlet. Olur barsam kıydımızı bul edip yerlere. Yerden alıp yere salıp yerler. Men onu yalak ettim koymam niye kıydımı? Men beýdip köçä alyp goýar ýaly kıydym ýok. Men olara kıydym, beýdip kul etdim koymam. Men kıydym üstünden beýdip degelet koymam olara. Men olara kul etmek üçin edimmi çağamy? Ondan kıydın olarda kul bolan üçin ak gaýtdyň kıydığy.
Hava näme men olara kul etdim koyarım çağamy. Men o nämelik bilen adam etdim. Nämelik bilen şu derejeye getirdim. Men olara kul etdim koymadymy? Eýdim. Elan kaham ýanynda. Gelmen başındaky ýalan aýraýdyň bilen bular bir hit gelişsiz bolur. Dernäme de bolsa diýmädin wasy. Aýyrsyndan ýalygyn, ilni ýalyk näme gerek? Sen bol. Görüp durdan hemme wagt senden turýandyr. Näme sebäp boşuna uýa alyp gelmän sebäbi bir maňa bir düşündirip aýdany. Men aýtdym aýa sana, ýekejek edim men olara kul etdim koymadym. Men taýa aýtdym boşulma diýip. Hakan ben bekliyordum takladı. Ben olara bardım bir baran yerinden eskiden olmalı. Barıp şu takla aynı yerine hizmet etmeyecek oldum. Çay suyuna seyretmeyecek oldum. Yoldaşım eşiklerin üst başına seyretmeyecek oldum çay suyunu. Onlar sen neyme esasında gelin olacak? Sen eşen gepinden alıp iyiden şu kaydıktın. Bu hareketin ahda olana. Atken olmadıkta umarmana kalkana can edeymeleken de yengeçmelekenin. Peley, sen neyme? Men gepimi çekmedin mi? Men çayımı suyumu seyretmedin mi? Şu zatlar düşünür bilen ok gıydın iyidine Türkiye balık kaydarıyalım. Yine ayrıştırıp getirdin hem de. Ola getirdin, yeni bir yerine durmuşa çıkaracak mı? Son olun buraya tövge deyip yeni getirip yeni ayrıştıracak mı? Son yeni bir yerine verecek mi? Bu lediyanına bolmaz çağın onun köpün çağıt olur. Düşünüyorum sen bir dada. Bilip koyun, bu oyunumu ben asla sana ettirmem. İlki baktım sonku görgüm değil ya. Näme? Benim ursam sözüm ayrışıp bitecek mi? Yok, men näçe gideyim? Ece, sen hemen durmuşum yıkıp alıp kayttın, sen näme üçin durmuşum yıkasın gelmedi? Näme dümdüm? Kıyılıma cevap vermem mi gurla da? Bana, bir başına kıyınacından kıyının attıkça. Bar belan körügüm sen. Bulanı varlığın bulavacağı ciyalık bolum. Bar ennem gözüm görmesin de Türk kömek et kıyınına. Tur çal. Kanka ben tayin. Alo. Selamun aleyküm diyor. Kovmu yağdayla. Öyde olsam ben aşağı düşey de barmen. Ya kovluk da şükür barmen düşüneyim. Valiye karışan. Oğlum, arağında senemene olup duruan ayıplaşma var ya. Kıyılmam yaşlık edenler. Aydağım näme? İyine düşüp alıp kaydılar, şu an ona da kây yedim. Sen bana kat varmarsın da. Yok da sen ya daim bak hissa kat oldu. Öyleme, düşünüyor näme de oldu düşünceli olan ekeni. Ne kıyılımı getirdim. Kıyılıma sağınan yan, senem Allah. Ağrayıcı, ağlayıcı yaşam. Maşkala yıkmak. Kovdatlarlar oğlum. Erdemim gel gelinim gel bana Balık gecesi devellerin bir bana Bütün ömrümü baş edeyim sana Yüreğim sen gelinim sen gelinim gel